Mari Belaitinin dövlet dukanlarında ilata yuna üçün un payoğu satılıp başlandı. Yönü etrap yaşaycıları öğrlarının tas bəş aylap qarışan ununu satın almağa barında onun bitli ve qurçuklu bilip qaldılar. Bu yağdaylar barada Azatlıq Radiosunun habarçası 19. oktyabrda sevitten maglumat verdi. Mari'nin etraplarının tas əhlisində paylanyan içi bitli ve qurçuklu unun juda yakımsız iyisi hem bar deyip habarçiyy aytdı. Alcıların köpsi onun hilinde ne ile olup dukan satıcılarına şikayet bilen yüzlen yeri. Dukan satıcılarının ençemesi özlerine onu satmak barada de buyruk berlendiğini aydıp alcılardan onu iyidine getirmeyi sonra yeri. yöne indiki edik payok paylan yancha qarashmali bolorsiniz indiki payogun hachan gelecegi ve onun hilinin nahili bolcagu hem belli del. Dip Marlı alıcı bir dukan saticisinin aydan sözlerini titirledi. Kavir dukan saticilari olsa alicilari özlerini dövlet tarapindan shu onun paylan yandigina shukur etmeldigini. Yosa olorun badarlaridan gimmat bahadan un um satinalip e imeli bolcoktuklarina yerlari. Turkmenistanda dovam ediyan yiti iktisadi kinciliklarin arasinda dövlet dukanlarinda ilata kavir bir beylikä azyk önümler bilen bir khatarda ayda bir gedek 5 kg un paýlanýar. Bu unyň 1 kg-y 1 manat bolup, hususiýetçilerde 1 kg unyň bahasy 10 manatdan başlanýar. Marly ýaşaýjylaryň ençemesi un paýlarynyň her aý wagtly wagtynda berilmeýändigini, paýlanýan un almadyklaryň bu undan hem mahrum bolýandygyny aýdyp, yaramaz hilli una razy bolmaly bolýandyklaryny belläýär. Hojalygy hökman çörek gerek. Şol sebäpli ýagdy pes qarip hozoluklar uni elap ichining bitini we gurchuna rasalab, yaramat xili undan chorek we un önümlerini bişirmäge mezur bolarlar. Olar bitli gurchuqli uni iymäge razi bolar yali edilýärler. Sebäbi olar öz haklaryny gözlemäge ýollaryny ýokdugyna ananyarlar. Olar nira arz edib barsalar özleriniň dinlenmejekdigini bilýärler. Dip marlı yaşayıcı aytdı. Adatlıng yokorda aydılanlar barada Marinin sevda edarasından komentari almak zeynanşıkları onin netice bermedi.